Türkmenistan'da 10 ýaşan mikroawtobuslaryň ýola çykmagyna gadagançylyk giridildi. Türkmenistanyň zawoddan goýberlerini 10 ýylda bolan 8 adamlyk hemde 14 adamlyk gazellerin we Hyundai kysymly mikroawtobuslaryň ýola çykmagyna giridilen gadagançylyk güýje girdi. Bu mikroawtobuslara hereket etmäge hiç ýyl ruhsat berilmeýär. Degişli kanun oktyabr aýynyň 1-inden başlap güýje giripdir diýip Azatlygyň ýurt içindäki habarçysy maglumat berýär. Degişli kanunçylyk ýurdun metbuat serişdelerine heniz göze ilmedi. Onun sözlerine göre häzirki wagtda Daşowut welaýatyna köpçüliklerin transport serişdelerinin gatnawy ilaty yetmezçilik edýär. Şol mikroawtobuslaryň hyzmatynyň giňden peýdalanýardy. Indi bu hyzmatlarym aýryldy diýip habarçy berildi. Onun yerli ýaşaýjylara salgylanyp gurrun bermegine göre döwletiň awtobus üçinçiligi ýurdun Demirgazyk welaýatyna öwürlükli däl. Welaýatda döwlet awtobuslary häzirki wagtda esasan studentleri, büdjet işgärlerini hemde esgerleri paýta ýygymyna daşaýar diýip habarçy aýtdy. Ýatlasak sentýabryň başynda Lewap welaýatyna da paýtaçylary ýygyma alyp barýan awtobusyň helakçylyga uçuramagy barada maglumat çap edilipdi. Habarçy yerli ýylatyň hususy taksilere bil baglaýanyny sözüne goşdy. Taksiler halky kanagatlandyrmak derejesininden juda pes, ýolagçy köp, taksiler bolsa az. Bu ýagda ýol kireýleriniň hemençe esde gymmatlamana getirýär diýip habarçy bellädi. Mundan ozal maý aýyna Türkmenistanyň hususy awtowulugyny ýetýärnamasy kire edýän sürüjiler boýunça gödäwçilik güýçlendirilipdi. Aşgabatda öz hususy awtowuluglary bilen kire edýän raýatlaryň ençemesiniň Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmelerine gurrun bermeklerine görä, mundan öň litsenziýany 1 ýyl möhlet bilen belli derejede alyp bolan bolsa, soňky wagtlarda has takygy maý aýyny onu almak düdügünleri juda çylsyrmlaşdy we kynlaşdy. Aýdylmagyna görä şäher arasynda gatnap işleýän raýatlar şol sany Aşgabat bilen şäher daşyndaky bazaryň arasyna gatnamaly bolýan adamlar marşrutkolary juda amatly ulow hasaplaýarlar. Sebäbi olar adaty awtobuslara garany çeýe hereket edip adamlary wagtynda barjak ýerine ýetirip bilýär diýip bize owuşýan habarlarda aýdylýar. Galy bertede paýtagyň töweregindäki obalardan we etraplardan şähere süýt, gatyk we göw önüm getirýän raýatlar hem bu uloglary amatly hasaplaýar. Şol bir wagtda şäherde we onuň töwereginde jemgyýetçilik transportynyň awtobuslaryň ilatyň talaplaryny dol ödäp bilmeýänligi aýdylýar. Azatlygyň habarçysynyň maglumatyna görä mikroawtobuslar boýunça güýje giren täze kanun ýurdun ähli künjeklerine hereket edýän kiçi awtobuslaryň işine öz täsirini ýetirer. Türkmen resmiýetleri döwlet ýetirligindäki media serişdeleriniň üstü bilen ýurdun transport ulgamynyň östürilýändigini öňe sürýärler.